Toylu Janadov, arkadan ak şekeri arkada. Gadima akalın en acap kendi, arkadan ak şekeri arkada. Şanını dörüdür şakirler benni, arkadan bağıt şekeri arkada. Beyik köpet dağın edel alkımı, güneş nuru deyin saçıp yalkımı. Bu juwan göwnümiň bakı kalkımı, arkadan ak şekeri arkada. Acayip binalan döwrewap kämil, bu yerde toy tutýar buýsonju kän il. Ekologiýa taýdyn arassa temiz, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Elektrik ulaglar elektron guruluş, daşky gurşaw bilen sazlaşyk gurmuş, fenleri başlanýar täze bir durmuş, arkadagyň ak şekeri arkada. Ruhy sagdynlygymyz gurşaýar seni. Buýsonjuň kalbyňa sygyrmy ýeri? Ýaşyl ykdysadyýet galkynan ýeri, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Belent binalaryň hatarma-hatar, ajaýyp boýlary asmana ýeter. Saňa söýgüň bugün joşýar has beter, arkadagyň ak şekeri arkada. Akylly şekeriň emeli aňy, bütün dünýä ýüzüne salyp dur ýaňy. Türkmeniň jahanyna atan ak daňy, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Dünýä işe görlüğiniň täze merkezi, galkynlar ýar diýarmy herkesi. Milli liderimiziň kalbynyň sesi, arkadagyň ak şekeri arkada. Kärdek gülen gorju goşa ganatyň, arkada binafet şähre zinatyň, ak han imaratyň ajap syratyň, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Binalan ak, fin aklyň şeheri, parakatlyk, asudalyk sekeri. Senli güller bakı bağıtyň bahary, arkadagyň ak şekeri arkada. Taňa udar dost-soňunlyk ýollary, hoş niýetli hyzmatdaşlyk gollary, gülzara öwrer sagy sollary, arkadagyň ak şekeri arkada. Feýli gäklen goýa jennet mekany, terçemenli baglan kalbyň dukany. Senli nesilleriň kämil bekani, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Bagtyar çağalan şadyýan sesi, gondurýar türkmen ýelin herkesi. Gadyma ahalyň täze merkezi, arkadagyň bağıt şekeri arkada. Halkara sylagyň sany 21, durnukly ösüşli asryň 21, ýene-de özgördur asryň 21, arkadagyň ak şekeri arkada. Arkadaly serdar köňül buýsonju, watanyň dayanjy halkyň guwunju, milli liderimiziň dünýä söýünji, arkadagyň bağıt şekeri arkada.